Onunjy ders. Harplaň çykýan ýeri. Mahraç. Tejwidde bir harpyň çykýan jaýyna mahraç diýip aýdylýar. Eger her harpyň mahrajyny ýa çykýan ýerini biljek bolsaňyz, şu harpyň öňünde bir fetheli hemze goýuň. Mysal, harpy bi. Eb. Pes, bi mahrajy iki dodaklarymyzyň arasy bolýar. Arap dilinde on harp bar. Bu harplaryň okylyşy pars dilinde tapawutlydyr. Şu harplar bilen tanyş bolaýly. Tä, Zäl, Hä, Aýn, Gaýn, Ta, Za, Waw, Zad, Sad. Birinji harp. Tä. Diliň ujy bir azajyk daşaryk çykýar we diliň ujy defeki-ewki dişlere ýumşaklyk bilen degip inçe okulýar. Eger türkmen dilinde. Seg, sen. Diýsek, s harpyň çykýan ýeri bellidir. Şu mysallara dykgat ediň. Sä, si, su, äs, is, us. Şu mysallary bile okaýaýly. Kewser, summa, mesele, el-mebsusi, sekulet. Ikinji harp, zäl. Diliň ujy defeki-öwki dişlere degýär. Emma bir az diliňizi dişiňize basmaly we inçe okulýar. Türkmen dilinde. Araza, oraza. Diýsek gawy belli bolýar. Şu mysallara dykgat ediň. Zä, zi, zu, äz, iz, uz. Şu mysallary bile okaýaýly. Ellezine, iza, zate, ellezi. Üçünji harp H. Bu harp bokurdakdan çykýar. Mysal üçin, bir adamyň bokurdagynda çigidiň gabygy galan bolsa, Ýa-da sowuk howada bir adam ellerini agzynyň gyzgyn ýeli bilen gyzdyrýar. Şu mysallara dykgat ediň. Ha, hi, hu, ah, ih, uh. Şu mysallary bile okaýaýly. Ar-Rahman, Ar-Rahym, Elhamdu, Ehadun, Hasada. Dördünji harp aýn. Bokurdagyň ortasyndan bir ýumşak halatda çykýar. Şu mysallara dykgat edeýliň. A, I, U, A, I, U. Şu mysallary bile okaýaýly. E'uzu, na'budu, en'amte, aleýhim, a'budu. Bäşinji harp gaýn. Bu harp kiçjik diliň bär tarapyndan çykýar we ýogyn okylýar. Mysal üçin, bir adam agzyny suw bilen çaýkaýan ýalydyr. Şu mysallara dykgat ediň. Ga, gy, gu, ag, ig, ug. Şu mysallary bile okaýaly. Gaýril maglubi gasykin agna faragta. Altynjy harp ta. Diliň ujy depeki dişiň köküne degip we diliň ortasy agzyň depesine ýabşyp ýogyn okulýar. Okyp duran wagtyňyzda agzyňyzdan ýel çykmaly däl. Şu mysallara dykgat ediň. Ta, ty, tu, et, it, ut. Şu mysallary bile okaýaly. Hatami, a'taýnaka, ta'ami, taýran, at'amahum. Ýedinji harp za. Bu harpda zäl we sä ýanak diliň ujy depeki dişiňize degirip, herfe zal we säden ezafarak basmaly we ýogyn okymaly. Şu mysallara dykgat ediň. Za, zy, zu, ez, iz, uz. Şu mysallary bile okaýaýly. Hafizun, mahfuzun, ýazunnu, azymin. Sekizlenji harp waw. Waw harpy okylanda dodaklaryňyzy gonça güle meňzedip jem edip okymaly. Mysal üçin türkmen dilinde Hawa. Ýa-da Hawa. Diýen ýaly okymaly. Şu mysallara dykgat ediň. Wa, wi, wu, ew, iw, u. Şu mysallary bile okaýaýly. We iýýäke şerril weswasi ýuweswisu welem. Dokuzynjy harp zad. Şu harp kyn harplaryň biri. Diliňiziň gapdalyny depeki gapdal dişiňize sag ýa soluna süýkemeli we ýogyn okymaly. Sol tarapy aňsatrakdyr. Şu mysallara dykgat ediň. Za, zy, zu, ez, iz, uz. Şu mysallary bile okaýaýly. Maglubi welezzallin ýahuddu tazlil Zabha. Onunjy harp sad. Şu harpy öwrenmek üçin diliň ujuny aşaky we öňki dişiňize degirip we hem-de diliňiziň iki tarapyny depeki dişiňiziň içine süýkemeli. Şu mysallara dykgat ediň. Sa, si, su, es, is, us. Şu mysallary bile okaýaýly. Syrata, suduri, seýasla.